99 Avalon soranlar üçin. Bu maşyna lýuboý ýerik bolýar bilýäňiz. Kireýe-de bolýar, hojalyk üçinem bolýar. Gaty ýumşak maşyn. Bir ýumşaklygyň nyşany bolan maşynlaryň biri diýsek, ýalňyşmaýas. Avalona bolan söýgini döreden maşyn oglanlar. Beýdip öwüp bahasyny galdyrmalyň. Radnoý ak maşyn. Kožalar radnoý. Üçlük motor ölýändir bu. Sidenýesi arassaja bolupdyr. Öňküsinde ýöne imенно woditeliňkide bar. Treşşinalar sidenýada. Muna şeýleräk ýagdaýda. Arassada 99 çykýar diýdiler. 99 Avalonyň fanatlary barmy bärde? Ýaňky wideomda gördüm. Agam 99 Avalon görüp beräý diýip kän ýazdym, ýöne göreňok diýip ýazypdyr agzalarymyzyň biri TikTokda. Görýän men ýöne ýutuba goýýan. Geçip ýutubdan görüp bilersiňiz. Indi bu maşynyň bahasy 7500 dollar diýýär eýesi. Üstünde ylalaşjak diýýär. Men aşakda nomer goýjak oglanlar kime gyzykly bolsa arkaýyn jaň ediň.